платежка попала в соответствующий банк. Rusya başga döwletlere bar bolan daşarky bergisiniň 117 milyon Amerikan dollaryna barabar götürme kıyınlyk bilen bir gün giyjä galyp hasaplaşyp geçirdi. Сообщение о том, что прошел, не прошел, пока у нас нет. Пока он не пошел. Habar berilişine görä 2 hepdäniň içinde daşarky bergisiniň 2 milyard Amerikan dollaryna barabar bolan götürme tölemeldigi aýdylýar. Bu möçberdäki berginiň götürme nähili ýagdaýda tölejekdigi daşary döwletleri hasýam gyzyklandyrýar. Russiýa garşy girilen sanksiýalar netijesinde gün geçdigiçe köp sanly daşary ýurt kompaniýalary hem öz iş yerlerini wagtlaýynça ýapýandyklaryny ýa-da belli bir çäklendirme girdiýändiklerini beýan edýärler. Hatta Russiýanyň öz içerki önüm öndürji kompaniýalary hem iş yerlerini wagtlaýynça çäklendirme girdiýändiklerini habar berilýär.